Alabadır, şeytan sen gazap bilmez diye aytıyor. Hak Resulullah'ın beriyen dersi bize. Şu berden bar yakan Hudaýy zikretdi. Hiç ağırlanmarsın. Gözün namahrem ötüşan öyle sen haberdardırsın. Hiç ağırlanman. Ama öýünden gitşinden Allah'ın zikretmesen, bir namahrem gözün düşer hamana da, ya bir gıybet edersin bilmänşik bolarsyň. Şini ýadyndan çykarma. Günah diýerler günah çekýändir. Yani bir günah etsen iki günah etmek ansatdır. Oğlum sonra yeni günah etmek ansatdır. Yeni günah etmek ansatdır. O günün şodur günah olur. Emme sen turandan öýüňden uğranda Allah'ın zikredip uğrasan, sogap diýenin sogap çekýändir. Soňralaryny da sogap etmek ansatdır. Günahny etbermek de ansatdır. Ulukan bir açardır, kadrini bilbäý edilýän gördüň. Tekrar edeýin. Günah edenden sonra iki günahlar etmek ansatdır. Emme sogap iş etkisden soňralaryny sogap iş etmek de ansatdır. Günahny etbermek de ansatdır. Ondan üçin öýüňden uğranda döwrüň ödep adamla näjir arada